Hormatly adamlar, şu ýerde men şu Kemine ildeşimiz bilen söhbetdeşlik geçirýäs. Bu söhbetdeşlik esasanam aňky sungat bilen baglanyşykly bolar. Şu görşüňiz ýaly bärde aňky wideo çekimde şol heýkeller bilen baglanyşykly wideo çekimleri aldyk biz. Bunu men şol özümiň hünär hünärim boýunça şu ýerde ýaňky daşary ýurtlarda şol gazanjymdan gazanjymyň daşyndan şol sun heýkeltaraş sungaty bilen şol wagtymyň boldugyndan şol öz hünärimi ýaňky alyp barýanda bunuň sebäbi bärde ildeşlerimiziň sorag bermegi mümkin. Näme muny watanymyzda ýa ýurdumyzda bu işler bilen meşgullanmadyň ýa meşgullanmak mümkinçiligi bolmadymy diýen sorag ýüze çykýar. Ben bu işleri ýaňky meşgullandym, meşgullanmana ýa-da şu sungat bilen dowam etmäne mümkinçilikler boldy. Daşary ýurda şul Türkiýe döwletine gelmegim bilen ol dürli sebäplere görä ýaňky borjumyň ýaňky gysga arada bermek borjumy ýaňky borç ýüzünden ýaňky daşary ýurtlara çykyp şol beýleki ynsanlar ýalak men-de şol borja girip ýaňky daşary ýurtda Aňky işlemäne geldim hem-de şu ýerde-de şol gazan işlegimden daşary şul işimi dowam edýärin. Ýaňky daşary ýurtlara, daşary ýurda gelmegimiň sebäbi men şol durmuşymda her bir adamyň başyna gelşi ýaly meňem durmuşymda şol karz karzym ýa-da birine bergi karzymyň bolmagy sebäpli bir gysga arada şo karzymy beren diýip daşary ýurda çykdym. Hem-de şo şul arada-da ben ýollar ýapylan soň dowamly bärde ýaňky gazanjymyň daşyndan gazanç başga işlerde işläp hem-de şu sungatymy ýadymdan çykarman şol alyp barýaryn. Oba men bu hünärimi Türkmenistana baramda-da dowam etjegimi göz öňüne tutup, hasam şol daşary ýurtlarda şol şu heýkeltaraş heýkeltaraşlyk sungatynyň inçe syrlaryny öwrenmäne maňa pursat boldy. Men şu ýerde Aňky ussahanalara baryp, bir topar ussahanalardaky ussalar bilen tanyşyp, häzirki dünýä standartyna laýyk gelýän şol heýkeltaraşlyk sungatynyň käbir täze-täze gelişmeleri bolýar, olary öwrenýärin. Nesip bolsa şol meniň niýetim ýa-da meniň arzuwym nesip bolsa ýollar açylyp gelejekde özümiz hatda gelejekde ýaşlarymyza ýaşlarymyza ýaňky daşary ýurtdaky ösen tehnikalary öwrenmäne ýa-da şolaryň ussalar bilen gerek bolsa şolar bilen ussalaryň biziň Türkmenistana baryp ýa-da ýaňky talyplar, ýaşlar bärdäki daşary ýurtdaky ussalaryň ussahanalaryna gelip öwrenip, işläp dowam etdirse hasam ýerlikli bolar. Atatürküň heýkeliniň ýasamagyň karary men bärde ýaňky kitaplary ýa-da kitaphanalarda öwrenip ýa-da gördüm. Şu şäherleriň içinde bir topar Atatürküň heýkelleri ýasalyp sungat derejesinde ýaňky goýlupdyr. Bu-da meniň ýaňky Atatürküň durmuşyny öwrenmäne bir isleg döredi. O ýerde şol Atatürküň heýkelini ýasamagynyň sebäbi gös-göni şol gelejekki. ynsanlara, türki halklara Atatürküň pelsepesini, Atatürküň durmuşyny şony bir adamlara açyp görkezmek. Ilki bilen men şony özüm öwrenip, bilip hakykatdan hem şol halkyny, millete özüniň ýa-da türk milletine şol gymmat gymmatly adam bolup geçenligini şol heýkelimde, sungatymda aňlatmak istedim. Bu-da mysal üçin her bir sungat adamy her bir özüniň döreden eserini, eseriniň döretmeginiň sebäbi şolar ýalak bir bir zady aňlatmak üçin döredýär-de. Men hem şol Atatürküň heýkelini şol şo sebäpler bilen ýaňky milletine şol gelejek hatda gelejek ýaşlara ýa-da çagalary bir ýürekden bir söýüp bilipdir-de. Şonuň üçin ol adam şol türkleň atasy diýen şol Türkiýe Cumhur döwletinde türkleň atasy diýen ady alyp başaryp bilipdir. Şo sebäpli şoň men özümde bir ýüregimde Atatürküň heýkelini ýasamak niýetim boldy. Indi gelejekde aňky aýdaýyn, gelejekde biziň Türk döwletiniň medeniýet medeniýetiniň ýa-da biziň Türkmenistan watanymyzyň aňky sungatlarynyň aňky ösmegi üçin biziň arzuwym, meň niýetim ýaňky türki döwletler ola türki döwletler bolup ýaňky şu biziň gelejek e, neslimiz ýa talyplar ýa şoňkalar sungaty öwrenijiler bir ýakyndan gatnaşyp dursalar şoňkaly sungatyň ösmegine de hasam itergi berýär. Şoň üçin nesip bolsa bir bir şu hassalyklar ýok bolup giden soň biziň arzuwymyz sungat adamlarynyň, sungat işgärleriniň arzuwy her bir döwletiň, her bir ýurduň türk bolsun, özbek, türk, e, gazak bolsun, azerbaýjan bolsun, türkmen bolsun, her bir şol milletleriň sungat adamlary bir dogan ýaly, dost ýaly gatnaşyp, sungatyň ösmegine itergi berip, ösmegine bir zähmet çekilip işlesek gowy bolar diýip bir arzuw edýän. Tarih literatüründe işte boylar diye şey ederler. İşte çeşitli Türk boyları gelmişlerdir. Çeşitli devletler kurmuşlar. Kimisi daha sonra aile devleti haline gelmiş. İşte onun en belirgini, en uzun yaşayanları olan 600 küsur sene Osmanlı hanedanıdır. Osmanlı ailesidir. Aile büyüyünce hanedan oldu. Selçuklar, Arzemşahlar efendim gibi şimdi bir anda şey demedim. Ee, Türk Beyliği, Türk devletleri kurulmuş. Karahanlılar. İşte, tabii Gazneliler. Bunlar sırayla uzun veya kısa tarihte boy göstermişler. Mümbit arazilere doğru yayılma olmuş. Uzun yıllar. Tarih dediğimiz olay bunlar tabii 50 senelik, 100 senelik e, olaylar değil. 1000 sene, 2000 sene, 3000 sene, bin, binle ifade edilen e, bir zaman dilimleriyle bu değişimler olmuştur. Daha sonra dinlerin daha evvelden vücuda vücut bulmuş dinleri e, şey e, hepsini düşünmeden en son vücut bulmuş işte dört dinin Arap Yarımadası'nda muayyen bir bölgede vücut bulması insanların ihtiyaçlarındandır. Din bir ahlaktır. Tepeden inme bir şey değildir. Din diye ifade ettiğimiz şey ahlaktır. Ahlakın olmadığı yerde din diye bir olay, din diye bir olayın lafını etmek abesle iştigaldir. Efendim, hatta bugün Türklerin İslamiyet'e, Türk ırkının İslamiyet'i kabul etmesiyle İslamiyet bu kadar büyümüştür. Eğer Türklerin İslamiyet'i kabul etmemesi olsa, etmemiş olsalardı bu kadar yayılması, İslamiyet'in bu kadar vücut bulması imkanı yoktu. Yaşaması bile e, küçük bir vaha dini olarak kalacaktı. Sade kendimizi avutmak için Allah'a sığınarak, Yaradan'a sığınarak söylenen faraziyeler, palavraları bir tarafa bırakmak lazım. İlk önce aklı olanların bir arada önder olması, ağzından çıkanın 40 sefer tartıp diliyle ifade etmesi lazım. Beyninde 40 sefer tartması lazım. İyi bilmesi lazım ve doğruyu bilmesi lazım. Basit parçacıkları, rastgele bulduğu parçacıkları bir araya getirip Türk birliğini kurabilmek için Türklere enjekte, Türk e, kanından gelenlere enjekte etmekle olmaz. İşte ben ben de Türkmenistan'a gittim. Epey kaldım. Halkıyla da yakın temasta oldum. Efendim işte Azerbaycan'da Türkler bayağı incelemişimdir. Ama Türk Birliği'nin ona kalırsa daha inelim Kazaklara kadar Orta Asya'da ineriz. Türkmenistan, e, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan. Bunların hepsi deki halkı halkı bireylere eğitip aile e, ailelere ne olduklarını anlatıp çocuklarını yetiştirmesiyle olur. Yoksa şimdi yetişmiş insanları böyle bir birliğin içinde bir araya getirmek mümkün değil. Ancak filiz olarak yetiştirilir, fidan olur, ağaç olur, orman olur. Kısaca bu. Yoksa çünkü dün gibi bir zamanda komünist rejimden ayrılan bu saydığımız devletlerin çoğu komünist rejimden ayrılan devletçikler. Toprağı ne olursa olsun. Hala idarecileri Duman'ın elemanlarından. %90'ı. Eğitimleri hala daha dünya seviyesine gelmiş değil. Nadir insanlar çıkar, eğitilir. Ama eğitmek için, eğitmek, eğitimi almak için hala oradaki bir üniversite talebesi Oxford'u efendim Cambridge'i yani Batı üniversitelerini arayıp gitmeye çalışıyorsa Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da okuma, İtalya'da okuma, Almanya'da okuma özlemini duyuyorsa öğrenmek haklıdır ama bunları giderici eğitim yuvalarının çekirdekten yapılandırılması lazım. Böyle bir toplumun vücut bulması için. Anlatabiliyor muyum? Bu işte bu devletlere de intikal ediyor. Türk devletlerine de hala abi olarak görenler var. Görüyorlar. Çekirdekten yetiştirip nerede yetişirse yetişsin yetişecektir. Ama yetiştiği zaman kendi toprakları üzerinde, kendi eğitim sahasında bu gibi bilim yuvalarını bilim yuvalarının tohumlarını atması lazım. Hala biz bir Farabi ile efendim bir bilmem neyle övünüyoruz. Ama ikinci bir tane Farabi yok. E peki öbür tarafta isimlerini bile kendilerinin bile hatırlamadığı, e, aklına getiremediği dünya kadar bilim adamı çıkıyor. Biz bir taneyi 2000 senedir ismini terennüm ediyoruz. Mezar taşıyla övülmek gibi. Öyle değil mi? Onun için eğitim ve o filizleri iyi yeşertmek lazım. Aile bireylerini bir araya getirip aile bireylerinin gönlünü ve kafasını birliğe adapte etmek lazım. Çocukları böyle yetiştirilmesi için. Ama bu bir güzel adımdır. Bu adım bu şekilde atılırsa, buradan başlanırsa gençlerden değil, filizden, aile içine girilerek bunlar iyice anlatılıp gönül birliği yapılırsa 50 senede bu filizler fidan olur. Orman olmaz. Orman olması için 100 sene, 150 sene.